50. Açyldyk ikimizem. Ha, neme? Sen ir ýat, ir ýatýan bolmaly, mun ýer wagt görýän bol. Hmm. Ey bu adalat nireden men düşünmedim. Adalat nirede? Erkek adam Ya, aýal efire başga doğru. otyr. Maňa seret. Adalat. Hemmejemiz like bas. Harasat. Harasat adalat diýerler. Harasat näme etjek sen? İsa spasibo. E 14 birimiz ap suyalamasın çet barmaklar takılsa. Sesim lazım gawy bolýar da. Gelýär gelýär. Mümkin däl ýagdaýda gelýär sesiň. Hemmejemiz like basalyň doganlar. Guwanç. Guwanç Balçy nähili? Habarlaşýaňmy o bilen? Men-ä ýaňy geldim, şu gün geldim Balkandan. He? Dogalar arkadaşlar hemmejemiz like basalyň. Lütfen. Näçe adam bar? Eme ýaňy açdym-a, Islam. 12. 12 bolýar şu. Like Ýene gerek ýeňjek ma bolar. bolýar. Bas doganjyk. Ertir 2 kilo et aljak like basaweri. Hemmämiz. Et. 4 Laýka eti ýesem düşmeýär laýka hiç zat arkaýyn bol men laýka bir zat düşýär bir de bu ada jaýly maşynly bolardy hiç zat ýok. Birinji açylyp el gazalma laýka bir zat düşýär bir de. Açalyň da bu dört ýokmy bu mazarlyk pizarlyk günleri ýokmy ýa? Yok ustam konuşma. Şu Limo oýnaýar. Limo samsyk gürlemäň o. Diýmäň doganjyklar. Gaýrat edeliň beýle gürrüň gürlemäliň tamammy? Näme diýýärler? Mundakylar men mendäkiler bu barada bilenok beýle gürlemäliň tamammy? Akyma görä goýbereliň şe. Ha? Barby spasibo Barby. Toý utýaňmy diýip soraýarlarmy? Eý, türkmençilikdir da näme etjek. Oo, Hemme Akan janyz ol like basalyň dogan. Chat Akan ol ki I love you diýip ýazyň. Akan ol ki I love you diýip ýazyň. Ataýewna. Toýly sag bol agam bar. Spasibo. Aka! Aka seret. Aka haýyrdyr oglum? Aka haýyrdyr oglum? Açko seret. Bu ne ya? Ne yapıyorsun sen ya? Sag bol agam. Dur. Yok. Sag bol agam, spasibo. Ba bolsa beýleräk süýşürip goý soňrak bir jezaly oýunlar zatlar bolýar oňa oklap goýber bu ne ýa bu ne ýa Allah aşkyna. Jezaly jezaly bolanok jezaly men M 07 hoş geldik agam M 07. Gowum geldiň gowmy. A indi surata düşsegem bolýa biz. Arada gidipdim daňry. Boldy boldy men saňa ertir ertir-ä däl bir gün aňyrky gün jaň etýän. Ertirem däl bir günem däl aňyrky gün bäşinji gün jaň etýän tamammy? Nesip bolsa. Aý efirden soňam başdaý bu. Patalokda barmy bir zatlar? Sıra sıra ýalypdy. Gowy gelýämi ýokarda? Ýa, e, kelläm ara ýaň, hop, sara ýoldan ýola gatdyk. Ýol ýadatýarmy? Seviyorum. Teşekkür ederim. Ben de sizi seviyorum. Barýa. Aý men näbileýin efirden soň. Gowy bolýa-da surata zada efirden soň düşseň. Postoýanny şo efirden soň düşýäs. Surata zada ondan. Şondan diýdim-de. Durup Diyorsun ýagny. Onda Gowy ha dälmi? bolýar o. Bolmazmy şonda? Gowy. Ýaman. Ýaman gowy bolýar onda. Ýok, men şu taýda bar-a, nämä düşünmedim diýsene. Aka bolýa Diýfahan bar. Aka bar-a. Köp köp minnetdar hemmäňize. Aka sag bolaň. Näme boldy Aka bilen? Boýuň näçe seň? Ataýmy boý? Boýuň näçe seň? Seň bilen ýene iki sany ýene iki sany oýny görelimi? Ýo, ýo, on näçe? Boýuň näçe seň boýuň? Bir ýetmişe ýetenok, bir 60 çemte. Bir 60? Bir 65. Bir 65 bolmagy ahmal. Bilemok. Men kän köýnek geýmänsoň boýumy bilemok. Sportiwnyý stilde gidýän köplenç.